İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Bizim şugunki programma goşulup bilýänigde men Ören Şat. Men size burada belletmek isleyen siz maňa belliklerinizi ýollap bilýärsiňiz. Elektronik poçta bar bizde. Şu programmaň ahyrynda şu boýunça maňa hökmen soraglaryňyz bolsa ýa-da bellikleriniz bolsa ýollaň. Biz geçen gepleşigimizde Hudaýyň bize teselli berşi barada gurrun etdik. Sebäbi men bilýän biziň her birimiz şu durmuşda synaglaryň üstünden geçýär. Bize synaglar bolýar, kynçylyklar bolýar. Sebäbi biz diýdik bu ýykylan dünýä. Biz ýykylan dünýäde ýaşaýat. Şoň üçin durmuş kyn. Ýöne Hudaý öz mukaddes ruhunyň güýji bilen bize şoň üstü bilen bize güýç berýär. Biz şeýle ýagdaýda her bir zatda üstün bolup bilýäs diýipdik. Hem biz geçen gepleşigimizde Yohanna kitabyna İsa barada oň öz aýdan sözlerini okap geçdik. Men şu gün ýene-de şolary gysgaça siziň bilen okamakçy. İsa näme diýdi? Ol gowy çopun, ol özüni öz goýullary üçin näme diýdi? Ol janymy pida etýän diýdi. Ol sizi gowy tanaýa diýdik, biziň her birimiz gowy tanaýa, sebäbi ol yaradyjy, bizi yaradan, ol şo synaglaryň içinde de bize ýol görkezmäge taýar. Islenlik ýagdaýda bizi goraýa, Hudaýyň goragynyň üstü bilen biz ebedi howpsuzlykda ýaşap bilýäs diýip siziň bilen gurrun edip geçdik. Hazır men ýene bir sapar Yohanna kitabynyň 10-njy babynyň 11-nji aýatyny siziň bilen okamakçy. Men gowy çopandaryn, gowy çopan goýullary üçin janyny pida etýänler. Soň Yohanna kitabynyň 10-njy babynyň 14-nji 15-nji aýatlaryna näme diýär? Men gowy çopandaryn, edil atamyň meni, meniňem atamy tanaýşýaly, men goýullarymy tanaýandaryn. Goýullar kim diýdik biz bäde? Biz barada gurrun edýär. Biziň İsa Mesih bilen gatnaşygymyz biz oň çağalary ýöne bärde şol näme ulanyp otýar. Yohanna bärde çopun goýun şol görnüşde ol suratlandyryp otýar biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzy. Sebäbi ol bize şol günnelik durmuşda bar bolan bir zady alyp şonu bize düşündürmek isleýär. Hudaý bilen gatnaşygymyz nähili, İsa Mesih bize barada nähili güýçli alady etýär. Biz gowy düşünýär, sebäbi çoparlary biz tanaýas, goýullary gowy tanaýas. Şolar barada biz pikir edemizde bilýäs, çopan öz goýuny üçin, goýullary üçin jan bermäge taýýar. Her hili waş haýwanlardan goraýar, şeýle alady etýärler. İsa Mesihim biziň üçin şeýle güýçli alady etýär. Şoň üçin şu şeýle suratlandyrylan. Men goýullarym tanaýan, olaram men tanaýa. Bu İsa Mesihiň aýdyp oturan sözleri. Men goýullarym üçin janymy pida etýärin idi. 27-nji 29-njy aýatlarda şeýle diýär. Men goýullarym setime kulak asýarlar. Men hem olar tanaýan, olar men ýygyma düşýärler diýär. Men olara baky ýaşaýyş berýän. Olar asla helak bolmaz. Hiç kim olary meniň elimden kakyp almaz. Olary maňa beren atam hemmeden beýikdir. Atamyň elinden olary hiç kim alyp bilmedi. Şu ýerde görüşimiz ýaly, eýem Hudaýyň bize berýän wadasy näme berdi? Ýaşaýyş bize wada berip otýar ilki bilen bu gaty wajyp.
Hem näme diye olar asla helak bolmaz. Hem hiç kim olary men elimden kakıp almadı diye. Oýlanyp görüň, şu wagt ýerlerme siz baştan geçirýändiňiz, şu wagt her hil synaglary baştan geçirip oturandyňyz. Ýöne şolaryň içinde de diye hiç kim olary meniň elimden kakıp almady diye. Ene bu Hudaýyň aýda oturan sözi. Biz şu sözleri okap şu boýunça ýaşamyzda biziň ynamyz gün-günden güýçlenýär. Ýene de İsa Mesih şeýle diye olary kim şol özüne ynam etýärleri, iman etýärleri. Olary maňa beren atam hemmeden beýikdir. Atamyň elinden olary hiç kim alyp bilmedi diye. Ene bu Yohana kitabynyň 10-njy babynyň 27-nji 29-njy ayetlerine şeýle diýär. Ene şu wadalar gaty güýçli. Bize Hudaýyň sözüne berýän wadalar gaty güýçli. Egerde biz şu wadalara ynanyp, kalbymyza kabul edip ýaşamyzda kynçylykly pursatda da biz Hudaý biziň gözümizi açýar, şol ruhy zatlary görmäge. Hem ruhy taýdan bize güýç berýär. Biz şu tynaglaryň içinde Pawlus, Petrus ýaly beýlekleri şaýatlyk edip İsa Mesihi wagt edip bilýär. We öz kalbymyza teselli tapýar. Hudaýyň wada berşi ýaly. Her bir mätäçlikde, her bir ýagdaýda Hudaýyň merhameti bize ýeterlik. Ene Pawlus bu barada 2-nji Korintoslar kitabynyň 9-njy babynyň 8-nji aýatyna şeýle diýär. Hemişe hemme zadyňyz ýeterlik bolup, istenlik ýagşy işe bol mümkinçiligiňiz bolar ýaly. Hudaý size merhametini boldan bol bermegi başarýanlar. Biz şu aýatda näme öwrenýär? Hudaýyň merhameti barada. Islenlik ýagdaýda Hudaýyň merhametiniň ýeterlikligi barada biz öwrenýär. Hemişe hemme zadyňyz ýeterlik bolup diye islenlik ýagşy işe bol mümkinçiligiňiz bolar ýaly. Ýagşy iş Hudaý bizi gowy iş etmäge taýlan, şo barada görünýär. Hudaýyň size merhameti boldan bol berler diye. Bu 2-nji Korintoslar kitabynyň 9-njy babynyň 8-nji aýatyna. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Hudaýyň merhametiniň hemişe siz bilenligini, Hudaýyň özüniň siz bilenligini hemişe ýatlap ýaşaň. Pawlus tende ejir çekýärdi. Ýöne Hudaýyň oňa beren wadasy nämedi? Men merhametim ýeterlikdir diýdi. Ene biz bu barada 2-nji Korintoslar kitabynyň 12-nji babynyň 9-njy aýatyna okaýar. Emma Rab şeýle diýdi. Ol kime diýär? Pawlusa. Saňa beren merhametim besdir. Tebäbi meniň gudratym ejizlikde kämilleşýändir. Şonuň üçin İsa Mesihiň güýji mende meskin tutsun diýip öz ejizliklerim barada howes bilen magtanaryn diýär. Bu 2-nji Korintoslar kitabynyň 12-nji babynyň 9-njy aýatyna. Biz geçen gepleşiklerimizde de Pawlusyň durmuşy barada biraz gurrun edip geçdik. Pawlusa şol tenne ol ejir çeken biz anyk bu barada bilmeýär. Hudaýyň mukaddes sözüne de bu barada köp zat diýilmeýär. Ol diňe diýe on gapdalyna tiken bardy diýe. Biz diňe şonu bilýär. Belki bu keselçilikdir ya da şeytan tarapyndan oňa berilen bir zat bolmaly. Ýöne Pawlus 3 tapar şol Hudaýdan dilänne, Hudaý oňa 3 taparym näme diýdi? Saňa beren merhametim besdir diýdi. Men merhametim saňa ýeterlikdir diýip Hudaý oňa şeýle jogap berdi. Ol Pawlus şonu Hudaýdan ol ruhdan düşmedi ya da Hudaýa on kalbyna şüphesizlik döremedi. Ol Hudaý oňa şeýle jogap berenden soň ol hasem İsa Mesih barada güýçli wagt etdi. Ya da İsa Mesih barada wagtyny dowam etdi. On öz sözü berdi. Pawlus näme diýär? İsa Mesihiň güýji menne mesken tutsun diýip öz ejizlikle barada magtanýan diýär. Özüni ejiz duýan wagtynda ol bilýän ekeni. Hudaýyň gudraty biziň oň ejizligine kämilleşen.
Biz hem şeýle ýaşamaly. Sinalan içinde bolanda ýa-da bir keselçilige duçar bolamyda ýa-da maşgalamyzda ölüm bolsun, nähili ýagdaý bolsa da biz şol özümizi gaty goşuk duýan pursatlarymyzda Pawlus ýaly bizim Hudaýa öwge aýdyp, öz ejizligimiz barada magtanmaly. Näme üçin? Sebäbi bizim ejizligimizde Hudaýyň gudratly güýji kämilleşýän ekeni. Bu Hudaýyň sözi. Biz şuny Rabbin Pawlusa beren jogabyny gördük. Ol Pawlusa näme diýdi? Saňa beren merhametim besdir. Sebäbi meniň gudratym ejizlikde kämilleşýändir diýdi. Şol bir Pawlusa berilen jogap size de jogap şeýle berilip otyr. Sebäbi men diýdim Hudaý hiç üçin ütgemeýär. Pawlus bilen şeýle gurulşan Hudaý size de şeýle diýip otyr şugun. Tinaglaryňyzyň içinde, muşakkatlyklaryňyzyň içinde ol size diýe saňa beren merhametim besdir. Sebäbi meniň gudratym diýe ejizlikde kämilleşýändir. Biz ejiz wagtymyzda hiç zat etip bilmeýär şeýle dämi? Mysal üçin diýeli rak keselliği bir bar. Rak keselliği gaty goşuk bolýar, onda hiç ýyly güýç ýok. Ol diňe kravatda ýatyr ýa-da ol keselhanada. Hiç zat etmäge güýji ýetenek. Şol pursatlarda Hudaýyň gudraty eýem hereket etýär şol aýalyň ýa-da erkegiň üstü bilen hem öz gudratly güýjüni görkezýär. Ana şol Hudaýa şöhrat getirýär. Hudaý şoň üçin emdiýär, men gudratym ejizlikde kämilleşýändir. Beýleki şol kesel adamyň ýa-da aýalyň töweregineklaryň hemmesi Hudaýyň gudratyny görýärler. Şoň şeýdip olar Hudaýy şöhratlandyryp başlaýarlar. Şoň üçin menem sizi şeýle etmäge çagyrýan edil Pawlusyň aýdşýaly İsa Mesihiň güýji meni mesken tutdun diýip öz ejizliklen barada höwes bilen magtanaryn diýip töweregiňizdekileri şaýatlyk etip bilýärsiňiz. Hudaý ähli zady öz ummasyz bilimi, akyl paýhasy bilen dolandyrýar. Oň ýollaryna biz düşünüp bilmeýäs şu günem. Biziň durmuşymyzda her hil zatlar bolup geçýär. Ýa-da köplemizin kalmada şeýle arzular bolýar. Arzularymyz entegem hasyl bolmadyk. Biz pikir edýäs Hudaý şunu bize bermän otyrdy. Biziň kalmada şüpheler döräp bilýär. Aýöne bu Hudaý bizden hiç ýyly şol gowdady saklanak. Siz bilýäňiz Yeremiýa peýgamberiň 29-njy babynyň 11-nji aýatyna näme diýär? Hudaýyň bize bolan plany barada görüň etýär. Hudaýyň biziň üçin plany gowy plan ýol. Bizi erwetlik etmek däl, gowluk etmek plany, gelecek üçin umyt bermek plany bar diýär. Şu aýat siziň özüňiz okap bilýäňiz. Yeremiýa 29-njy bab 11-nji aýatda anyk Hudaýyň plany barada gurrun edilýär. Diňe gowy plan bar Hudaýda. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Hatda siz oň ýollaryny düşünmeýän pursatyňyzda şol Yeremiýa 29-11-i ýatlap, oň planyň gowdugyny siz ýatlamaly. Sebäbi bu durmuşda şeytanyň esasy maksady Hudaýa iman etýärleri Hudaýa garşy öwürmek. Biz muny Adam ata bilen Howwanyň durmuşynda gördük. Erim bagyndan bäri şeytanyň esasy maksady Hudaýyň öz çağalaryny Hudaýa garşy öwürmeklik. Ol biziň aňymyzda şol kynçykly pursatlaryň üstü bilen synaglaryň, ýerlenmalaryň üstü bilen şüphe aňymyzda döretmek isleýär. O şüphe döredende ol üstün bolýar, şeytan üstün bolýar, Hudaý däl. Şoň üçin biz gaty seresap bolmaly. Hudaýyň mukaddes sözüne beren wagdalaryna ýapyşyp biz ýaşamaly. Kalbyňyzda şüphe dörep başlanda Yeremiýa 29-11 okaň. Hudaý hiç açan ýalan söylemeýär. Oň sözi mukaddes söz diýe siziň Hudaýyň siziň üçin plany gaty gowy, size gelecekde umyt bermek diýär. Şol Hudaýyň plany. Ene bärde gelin häzir ýene bir aýada seredeň Hudaýyň parasatlygy barada. Bu Rimler kitabynyň 11-nji babynyň 33-nji 36-njy aýatlaryna diýär. Biz Hudaýyň ýoluna düşünüp bilmeýäs her pursat.
Hudaýyň baýlygy, danalygy we bilimi ummasyzdyr. Onun hükümlerini kim düşündirip biler? Onun ýollaryna kim akyl ýetirip biler? Rebbe kim akyl ýetirdi? Kim oňa maslahat berip bildi? Hudaý bergili bolar ýaly kim oňa zat berdi? Hiç kim. Çünki bütün barlyk Hudaýdan bolup, ol arkaly we onuň üçindir. Oňa baky şan şöhret bolsun. Amin. Ene bu Pavlusyň aýdyp oturan sözleri. Pavlus Hudaý bilen gaty ýakyn gatnaşykda bolan, Hudaý gowtanan adam. Şoň üçin oň bar aňyna kalbyna bolanda İsa Mesih'e wagt etmek. O bar durmuşyny şoňa bagşadan adam. Başga hiç zat barada alada etmeli. Alada etmedi. Diňe Hudaý wagt etmek. Sebäbi ol düşünýärdi. Eger oň pikiri maksady diňe şol bir zada gönükdirilen bolsa, Hudaý wagt etmeklige, İsa Mesih'e aýan etmeklige, galan zatlaryň aladasyny Hudaý etdi. Ol şonu bildi ol. Şoň üçin başga zat barada, bu dünýädäki görünýän zatlar barada hiç hem alada etmedi. Ol bar üntüni görünmeýän zatlara, ruhy zatlara dikdi. Sebäbi şu ýerde ebedi ýaşaýyş bar. Ene şu ýerde Pavlusyň aýdyşy ýaly kim diýe Rebbe akyl berdi. Biz käwat kynçylykly pursatlarda Hudaý näme üçin eýletdiň, näme üçin beýletdiň? Sebäbi biziň isleýişimiz ýaly bolmady diýip şeýle pikirde bolup bilýär. Pavlus diýe kim oňa akyl berdi? Kim Hudaýa maslahat berdi? Kim Hudaýyň ýollaryna akyl ýetirip biler? Siz akyl ýetirip bilermisiňiz? Elbetde ýok. Ol yaradyjy. Oňa Hudaý bergili bolar ýaly kim oňa bir zat berdi? Ähli zat bizde bar bolan zatlar Hudaýdan gelýär. Şoň üçin hem Pavlus berde bizi şeýle duýduruş berip oturýar. Hiç kim Hudaýy hiç zat etip bilmeýär. Ähli zatlar Hudaýdan gelip, ol Hudaý arkaly yaradyldy we Hudaý üçin yaradyldy. Hatda intallar hem Hudaý üçin yaradylan. Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolmak üçin biz yaradyldyk. Biz şeýle ýakyn gatnaşykda ýaşamyzda Hudaý bize islenlik ýagdaýda teselli berýär, rahatlyk berýär kalmada. Goý hemişe oňa şan şöhret bolsun. Biz şonu dile getmeli Pavlus ýaly. Bir gün bu şokotlar hem ejirler ýok bolup, bar zat täze edilýär. Ene bu barada biz bilýäs, ýadyňyzda bolsa Ilham kitabyny siz hem okansyňyz ony 21-nji babynyň 1-4-nji aýatlaryna şu barada diýilýär. Men tahtdan batly bir sesiň şeýle diýenini eşitdim. Berde Yohanna bu barada gurrun edip otur, şol ol bu kitaby ýazdy. Hudaýyň meskeni inni insanlaryň arasyndadyr. Ol inni insanlaryň arasyna mesken tutar. Olar onuň baky halky bolarlar. Ol hem olar bilen bolup, olaryň Hudaýy bolar. Öz halkynyň gözleriniň her bir göz ýaşyny süpürer. Inni ne ölüm, ne de ýaş, ne agy, ne de agyr bolar. Çünki öňkü zatlar geçip gitdi. Ene şu ayatlardan görüşimiz ýaly, täze gök, täze yer yaradyljak. Bu Hudaýyň mukaddes sözüne göre aýdylýan zatlar. Ana şol täze yerde, täze gökde hem Hudaý hem biziň aramyzda ýaşajak. Yohanna bize şonu aýdyp otur. Hudaýyň meskeni inni insanlaryň arasynda. Ol inni insanlaryň arasynda mesken tutur. Ol biz bilen boljak. Gök yere geljek. Ilham kitaby bu barada diýär. Soň şonu biz müňlerçe ýyllap şu şalyk tutmaklyk barada gurrun edilýär Ilham kitabyna. Biz oň halky bolup, Hudaý hem biz bilen bolup, hemmämiz şeýle rahatlykda ýaşardy. Ol şol pursatda, şol täze gökde, täze ýaşaýyşda öz halkynyň gözleriniň her bir göz ýaşyny süpürerdi. Hudaý şeýle söýýärdi. Şol döwürde ölüm hem boljak däl, ýaş hem boljak däl, agy da boljak däl, agyr hem boljak däl. Çünki öňkü zatlar diýe hem geçikdi diýip otur. Ene bu Ilham kitabynyň 21-nji babynyň 1-nji, 4-nji aýatlaryna şeýle diýär. Hudaýyň bize berip oturan wagdasy bu.
biz bu zatlar barada bilmeýäs, ol öz peýgamberleriniň üstü bilen bize şu geljekki durmuş barada şu zatlary aýdyp bize aýan etdi. Şoň üçin hem siz bar aladaňyz Hudaýa tapşyryp, oň goldawyna daýanyp bilýärsiňiz, oňa bil baglap ýaşap bilýärsiňiz. Zebur kitabynyň 54-nji babynyň 23-nji aýatyna bizi şeýle etmäge çagyrýar. Onda näme diýär? Sen ýüküňi Rabbiň üstüne ýükle. Ol seni söýgetler. Ol dogry insanyň ıranmagyna hiç haçan ygtyýar etmez. Görnähil ajaýyp wada Hudaýyň sözüne. Siziň üçin, her bir Hudaýa iman edýärler üçin, Hudaýyň sözü her biriňiz üçin. Şoň üçin men ýene bir gede gaýtarlaýan Hudaýyň sözü diri, durmuş berýär, kalmada rahatlyk berýär. Tene göre ýaşamyzda oň netijesi näme? Gawanjylyk, görüplik, dawa jenjel, şeýle erwe täsiýetler, teniň häsiýetleri. Ene bärde Dawud paçaň aýdyp oturandady, biz bar agyrlyklarymyzy, ýükümidi Rabbiň üstüne ýüklemeli. Ol seni söýgetler diýär. Ol bize direk bolýar. Nähilde şu wagt kalbyňyzda bolsa, Hudaýa açyň. Hudaýy oň üstüne ýükläň, ol götürüp bilýär bu zatlary. Tede näme şu wagt kalbyňyzda bolsa, ol seni söýgetler diýär. Ol sana direk bolar. Dogry insanyň diýär, ıranmagyna ol hiç haçan ursat bermez diýär, ygtyýar bermez. Ol siziň hemişe oňa daýanyp, ýaşap, öňe gidip, İsa Mesih barada wagt etmeňizi isleýär. Ol kalbyňyza teselli bermäge taýýar hemişe. Ýöne siz oňa kalbyňyzy açmaly, ýakyn gatnaşykda bolmaly. Oň size gerekdigini aýtmaly. Günnelik durmuşyňyzda gerekdigini aýtmaly. Diňe şonu, şu zatlaryň hemmesi mümkin bolup bilýär. Hudaýyň ähli teselleriň gözbaşy. Ene şu barada da Hudaýyň sözüne diýilýär. Hudaýymyz diýe ähli teselleriň gözbaşy. Nähili ýagdaýda bolsagam, ol bize teselli bermäge taýýar. Biz bu barada 2 Korintoslar kitabynyň 1-nji babynyň 3-nji, 4-nji aýatlaryna okap bilýär. Onda näme diýär? Ähli tesellileriň gözbaşy bolan merhemetli Ata Hudaýa, Rabbimiz İsa Mesihiň Hudaýyna we Atasyna alkyş bolsun. Hudaý ähli muşakkatlarymyzda bize teselli berýär. Biz hem öz gedegimizde her hili muşakkatlara uçuran adamlara Hudaýdan alan tesellimiz arkaly teselli berýär. 2 Korintoslar 1-nji bab 3-nji, 4-nji aýatlar. Hudaý bize näme diýýärdi? Özüniň ähli tesellileriň gözbaşydygyny diýär. Ol merhemetli Ata Hudaý, Rabbimiz İsa Mesihiň Hudaýyna, Atasyna alkyş bolsun diýip, Pawlus şeýle aýdyp otyr. Bizim şeýle ýagdaýda kalmada şeýle bolmaly. Hemişe Hudaýa alkyş bolmagyny dilek edip ýaşamyzda biziň kalbymyz Hudaýa tarap hasam açylýar. Hem şeýle ýagdaýda Hudaý biziň kalbymyza köp zatlar açyp görkezip bilýär. Biz has köp ruhy imitleri almaga taýýar bolup bilýär şeýle ýagdaýda. Ol bize teselli berýär, şeýle dämi? Bize ähli muşakkatlyklaryňyzda ol teselli berip otyr. Näme üçin ol bize teselli berýär? Pawlus diýär, biz hem öz gedegimizde her hili muşakkatlara uçuran adamlara Hudaýdan alan tesellimiz arkaly teselli berýär. Biziň Hudaý bilen durmuşymyzda Hudaý hemişe bize berýär. Näme zat berse, şonu bize özümizde saklamak üçin berenak. Onu hemişe şol Hudaýyň bize beren zadynyň üstü bilen beýlekleri ýalkamamyz üçin berýär. Şeýle biz hemişe şeýle gatnaşykda bolmaly Hudaý bilen. Mukaddes söz bize şeýle maslahat berýär. Bize Hudaý bir zat berse, biz şonu beýleklere bilen paýlaşyp, beýlekleri ýalkamamyz üçin şeýle edilýär. Teselli bilen hem şeýle.
Bize öz muşakkatlarymyzyň içinde, synaglaryň içinde teselli berilýär. Biziň beýleklere teselli bermegimiz üçin şeýle edilip otur. Beýleki muşakkatlara uçuran adamlara teselli bermegimiz üçin Hudaý bize teselli berýär. Men hem sizi şeýle etmäge çagyrýan. Hudaýyň wepalylygy hiç haçan ütgemeýär. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Synaglaryň içinde de, ýydarlanmalaryň içinde de ýatdan çykarmaň şonu. Hudaý hiç haçan ütgemeýär. Ol hemişe size wepaly. Ene bu barada Zebur kitabynyň 88-nji babynyň 1-nji 2-nji aýatlaryna şeýle diýär. Ya Rab, ilmidama seniň söýgüňe nagma aýdaryn. Dilim wepadarlygyny beýan eder nesilden nesle. Diýdim, seniň söýgüň baky berkarar. Wepadarlygyň gökler ýaly mäkam. Şiirde biz näme öwrenýär? Daud Padşaň bize öwredi oturandady, Hudaýyň söýgüsini dolu düşünüp ýaşamyzda biz kalmyzda hemişe Hudaýa alkyş aýtmak isleýär. Elmidama sen söýgüňe nagma aýdaryn. Dilim bilen hemişe nesilden nesle sen wepadarlygyny beýleklere aýan ederin. Sen söýgüň diýe ol baky berkarar, hiç haçan ütgemeýär. Sen wepalygyň edil gök ýaly diýe, gök hiç haçan ütgenok. Şon ýaly edil gök diýe mäkam diýe. Siz hem Hudaýa şeýle ynanýaňyzmy? Şonma siz kalbyňyzda teselli tapýaňyz. Hem rahatlyk tapýaňyz. Yine de İşaya peýgamberiň 40-njy babynyň 11-nji aýatyna Rabbim özüninkleri çopon kimin bakýandygyny aýtýar. Sürüsini çopon kimin bakýar. Gudulary ol öz eline alýar. Olary götürüp bagyryna basýar. Ene goýullary ýol görkezýär diýär. Ol şu gün siziň durmuşyňyzda da şeýle etmäge taýar. Siz oňa ýüzleniň, ýüz tutun, kalbyňyzy açyň. Kynçylykly pursatlaryňyz barada da aýdyň. Hem şul suratlandyrmany ýatdan çykarmaň, o çopon kimin sizi bakyp otur. Size ýol görkezýär. Hudaý biziň mätäçliklerimizi üpçün etmegi wada berýär. Ene bu barada Filipler kitabynyň 4-nji babynyň 19-njy aýatyna şeýle diýär. Şöhratly Hudaýym öz baýlygy bilen siziň ýagny İsa Mesih'e degişli bolanlaryň ähli mätäçlikleriniň öwüdini dolur diýär. Bu nähili ajaýyp wada berdi. Siz şoňa ynanýaňyzmy? Hudaýyň eýem öz baýlygyna görä size mätäç bolan zatlaryňyzyň öwüdini doljakdygyna ynanýaňyzmy? Men sizi ynanmaga çagyrýan. Hudaýyň siziň mätäçlikleriňizi üpçün etjekdigine ýatdan çykarmaň. Gynantagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Endiki gepleşigimize çenli hoş sag bolun. Senin adında günem yolumda bütün kalbimi sana tapşır.